Essalamualeýkum hormatly mähribanlar. Biz öz TikTok sahypamyzda bir uly täzelik etdik. Şu täzelik bilen tanyşmaklygy size maslahat berýäs. Bärde skidka ýa-da arzanladyş, şoňa meňzeş baha döwmek zat barada hiç hili gürrüň ýok. Diňe sowgat paýlaýas. Sowgat näme kadar öýtýän bolsaň, ine şular ýaly zatlar çagalaryňyz üçin çyzgyç, bärde telefon podstawka, at ýazgyjy, kapitler. Şular ýalyjak zatlar paýlaýas nesip bolsa. Özüňiz görýäňiz. Muňa derek ulusam bar, ulusynam alyp bilýäňiz. O sowgady nädip gazanmaly? Şuňa meňzeş soraglaryňyz bar bolsa sowgat hiç hili kyn zat ýok. Prosta biziň TikTok sahypamyza goşulyşýaňyz. Ikinjidenem kommentariýa ýazýaňyz. Kommentariýada-da adyňyzy ýazýaňyz. Şu adyňyzam biz size taýýarlap berýäs. Islendik telefon podstawkaňyzda-da, çagajyklaryňyza gerek bolsa-da çyzgyçlaryňyza. Diňe sowgatlar size garaşýar boldy başga hiç hili etmeli zat ýok diňe sowgady gelip alaýmaly soň taýýar bolanda hiç hili mesele ýok diňe goşulyşmaly kommentariýa ýazmaly kommentariýada hökman aljak adyňy ýazmaly boldy bar bolany ýok olara derek ulurak ikinjiden bärde ulurak görnüşi bar olara derek üçünjiden deregem şular ýaly kopilka bolýar howlugyň Balkanabat şäherde arka rampalar. Şazada kölegeli ýigitlerem uly sowgatlara garaşýar. Howlugyň.